Topçugül Şaydullayeva. Moldo. Angeme. Oşko Borbordan iş sapar menen gelgen 4 ayal Sulayman toonu görmökçü bolup, emi gana toonun taş joluna but koygonda, kaydan çıga kalgany belgisiz alardын bet aldyda bul жердин boldosu payda bola kaldı. Al ayaldарды baştan ayak bir karab aldı da ızırına tildep girdi. Hebbe iman albarsılar. Jok degende başıňarga joluk salyp albaýsyňarby? Iyık toga gelgeniňerdi bilbeýsiňerbi? Kuday jalga basa gebetiger gurusun. Silerge okşogondardyň tamany üçin bu toonun taşy da ubal. Uşintip güýrengen topuçan çal bir top nadyp kapa bolup, anan ayaldardy gözдөй golun şiltedi da, too başyndagy Babur gümbözündäki kiçinekey tamga etekçeňin gübü girip ketdi. Toonun ıyıktygyna bayatan özünçe suktanyp, kıyaldanyp kelatgan 4 ayal bu şaymandana birin-biri garap alışdy. Törtösün teň çaçy kıska, jylaň baş, törtö teň şymçan. Bulardyn birisi çet eldik aýym ele. Hiç nesege düşünböý kalgan aga. Bizden giygen giyimiz moldoga jakpay kaldı, deşti. Kansada gelgen soň, Baburdyň üýün görmöý kantyp getişet. Toonu aýlana basyp 4 ayal bayagy bularda tildegen moldo oturgan üýge gelişdi. Al jerde çal girip çykkandaryň ötünçü menen Kur'an duwa okuýt eken. Al üçin aga kim kança göňülden çıgarsa, oşonça pul sunuşat. 4 ayalda gezeke turuşdy. Uşularga duwanyň ne geregi bar degensip, büşürköy garagan moldo alarda kançalyk jek görse de, duwa okup koýuňuz degen bu 4 ayaldyň sunuşyn kabul etdi. Kabak bürköy gönümüş adatınca tizelep Kur'an duwasyny aýtyp girdi. Alakan jaýyp bata tilegenden giyin çet eldik aýym moldoga birinçi bolup ozuna $50 bere koydu. Anın artынан başka ayaldar biri 500, biri 300 sondarın sunup kalıştı. Moldo bul jerge gelgenden beri gelgen getkenden mınday çoň akça alıp görgön emesele. Adatta 5-10 soň aşyp getse 20 soň berişçi. Azır bir ayda tabalbagan akşasın baya özü tildegen gebetesi jaman ayaldar berip salıştı. Moldo zamatda öňün, ünün özgörtüp, ayaldardy dagy bir az oturgula degençilik kılıp, üýdün töründögi, taman astındagy taşka basılgan izler turaly genen aýtyp berip, bul golu açyk ayaldarga özünün bar bilimin, bilgenin, kızmatyn görsetküsi gelip böýpöňdöp jüberdi. Balkim içinen özünün gaýsızda sezdi we aýtor, bu 4 ayaldyň suwuk gebetesi emi awuşkaga görünböý kalganday, al ayaldardyň gaýdan gelgenin, kanday iş menen jürüşkönin, bala çakasынан öýde surap girdi. Baya bulardan Sulayman toonun taşyny aýap jatgan awuşka, azıralarda Baburdyň üýünden çıgargysy gelbey, dagy gaýsy jerge kantyp syýynışdy. Toonun gasiýetini aýtyp sözü bütpöý goýdy. Angemenin ayağı. Çıgarmanın avtoru Topçugül Şaydullayeva. Angemeni aýyoluşturgan Ernest Kıyaz.